Selam, doğan iş olarak da başarılı olsun. Salam. Ben başlyga duýduraýyn. Bir minut garaşdyňyz. Böyle böyle. Başlyk salam aleikum. Howam ýagdaýlar? Başlyk bir gyýdy iş sorap gelipdi. Ha yok Martin işler. Bolýa başlyk düşünün. Doğan şu wagda başlyk işler gerek däl ýa. Özüme guruluşyp göräý. Bolýa garaşaň häzir Bolýa. gelmeli başlyk. Awa. Bolýa. Bolly men hokman dedirip goýan da sağ ol. Nesip bolsa soýuljadyr sag bilen. Awa bakym inşallah. Awa. Bolly da men işe geldim şu an. Bolly ýükler baran jaňadan da sagama. Bolly. Maktum gowma? Salam Wa aleikum assalam. Awa. Howam ýagdaýlar? Howam işler? Şergul ýagdyp dur. Bolýa. Başlyk halky diýen gyýdymy garaşyp durýar size. Şeýleme. Çagrany. Sul kitmezigin. Awa. Hazır. Nesip etsin. Awa. Soýaly. Soldan tamam. Maktum emme gerek eşikleri ýazyşdyrdy maňa bere göre. Bolýa. Bana hayda. Gelin de. Selam, ben şu iş olarak geliyoruz da. Salam. Aytmadılar mı işgal doğru bu var gerek hallet. Haýtdylar. Azajyk kösenýärine gaýrat edäň iş gerekdi. Allah. Ýa-da bir işledin mi? Awa. Malya. Şu magazynyň bir rekkalaryna zadyna sereden onda bolýarmy? Serspirine zadyna özüň hoş seredim. Böyle. İşläbem. Bolýar şu zatlary seredi berim. Maktum. Bardym başlyk. Adyň näme diýdiň? Medine diýär. Medine golkuzuşdyr. Anasaçylyga zady seretdim. Bolýa. Maňyny bolýatdylar. Bolýa. İşimleri bolsun. Ha, Medine. Ya, şu yerler var, gowlamaly yerler, bärler var. Ilki bärden başga. Böyle. Bolýa, men hem aňarlary seretdirýän, onda özüm. Nacan. Badamyum. Gelinme. Badamyum. Aç. Vay. Maňa mı? Sana da. Gülüy haýydy ma. Sana şokolat. Olma beýlen. Awa, Gelim gelim. gaýdym. Awa, ýatyr. Raýman aglap başa ýetir. Bolýa. Seret. Jagatymary gaýdymy hukmandak. Men gaýdy jagaşymyň gözelligine gözellik goşar. Şol gaýdy jagaşymyzy gözden billen emme ýerde goramak üçin aldım. Bolýarmy? Hukmandakyň. Böyle. Yarın hakikat gaýdymdan ýatyr, şokoladlap çay içer bileçi. Ýalyr. Ýok. Ona kim olmazda. Barýan. Hakikaty. Atýarsaňa? Alma. Aýtyjam bolan raýdyň. Görüpdi saya. Buňtan gowra mahryň sırçy. Oho. Gömme falo. Hawa. Ola hata morwardyk. Böyle sen gaýdymyza bir arasyna göz aýlapdyr. Men derrew gowruna çykaýyn. Bolýa.
Gulnar, Ho, kakasy. men gitmeli boldum. Nere? Ay, kıssa işim çıktı bana. Naharını ijap dermi? Ay, irak gelse ma yerim olmasa da nemeden mi? Soýgydy mamaglaya bar bolýar kakasy. Delirden. Gelin tamam kakasy. Kakasy. Nahar edýänsen bir gydyma ser. Bar seyredecek gel, bar. Telle ma atmasana, bar oldum seyret. Artık başlaysın suğa. Kakasy. Otursaňa. Biraz çay jaga bir çay. Hem ýa-da oğlum hemen biraz ahar. Men ýa-dulugum, sana 1 liraya yer barmy? Ha? 1 liraya yer barmy? Ýa-dul, barak çaýyna müşek, men çay diýdim sana. Suyu sen baray. Kakasy. Naharam taýar. Men ne garýjak gal? Aşağı doğrana var. Gepersem. Can. Bidar ettiniz la ya. Bar gittin ocağa yo. Dinç bulma. Dinç aldı. Ne olsun geldinizden ya. Hala bidar olsun. Bana git kıydın aman. Kakasy. Bu nima işten boşragy üçin? Bas karara maşgalanykdan dinjalmagy, aýlanmagy daýaly. Bir karar yapma tutacağım olsun. Bir karar neden kelle yapma. Barışın mı? Işinden esersen dökün. Bah. Atıl bir bela tataşıptır diýsene. Şondan çaran şeýle bitgäplerden. Başga näme bolsun diýsene. Awaljan çaryny sorasa bolýan şu. Barada bolýan, hamman çaryny soradaýan, habarlaşsak. Bayda. Dang bilen kim bilen ulaşýan? Ha? Dang bilen kim bilen ulaşýan? Ayo, o da başa gaýdyň işin kändirsen. Dang bilen ulaşýan jelen wadyr tuwalamy. Bidar bolma, bidar. Doýurdum, o doýdum o men senden, o doýdum. Sen gyýdymy kakasy zalantlaýanmy? Saňa näme bolýar çary? Sen meni näme isleýän? Gitmeň isleýän. Sen gitmeň isleýän. Ben durmuşumdan çykyp gitmeň isleýän. Gyýdyňam seňem çykyp gitmeň isleýän. Seretto, sen şu elimde krasovkany geçen tapar 150 manat diýip bize bäse syktyn. Bahan döwjek diýdiň. Bahan döwüp gorkozýanyp 150 manatdan oýdum. A men bolýan
2 etse sana döwüp gorkozýan. Ene şu elimde görýän krasowka, sen 150 manat diýip gorkozýan krasowka, men 90 manatdan goýýan. Bahan pytyrajýan. Ennem men öňümden çykyzy bolaýma. Maktum arma. Ha baş, salam alaykum. Aleyküm Geldiňmi? selam, onda dedi. Barmy? Maktum getdi dany. Bolýa, baş. Dinleýän baş. Maktumjan, ýanky edip duran daglaňa bolana. Kes eňeşikler dukanymyz şu wagda çelni hiç kim bilen bätleşem bolmady, dagwalaşmadan. Daşyk. Şoň üçin bahany döwýärmi? Adamyň adyny tutdymy? Hiç kim bilen dagwalaşma. Gerekkä. Düşünýärmi? Daşyk şu wagda çelni gowgatlamadan halkyň öňüne çykdyk. Ýene de çykmagyna dowam eder inşallah. Bari işiň bilen bolar. Medinan çağır. Bolýa. Nasıl varsın? Awon. Awon. Bugün nire gelelenjeri diýýärmi? Ay, bana tapal yok. Boldy da. İkik bolsa. Gider o yere. Sen adamın benim odanlaşacağım ya. Bugün mağayım. Akılım bir haçan birip gel, sen bana söz verdin ha. Benim aşan orunu. Yani her adetyen her taraftan yanman barana vay. Gider ya allal. Yani menne başka çıkalım. Onu çaltıraçık hareket etti. Ben doğrayacağım. Ben saltıraçık hareket edeyim. Sen canadar tayin var bam. Maktum. Awa dinleýän. Sereçtirin. Ben yöredim. Başla. Bir Tamam. minut ayak çekseňiz. Baş, üretmegler bolady. Gülýär maskala bara. Onu ýakçak bolýar. Maktum. Hem yere burnum soktum. İşin bilen mi? Öyle mi? Hem yere burnum soktular mı? Çağrı, Al. geldin mi sen? Aa. Beyza abimden kulak ağrıyor. Çağrı, bu kim? Ben kâda geldim. Çağrı, bu kim? Ben kâda geldim. Ben sana aytdım ha. Sen beladın vakti var deyip. Ben sizden yağdadım o. Benim kondurmuşda yaşayacak o önüne. Çağrı, men hemme da çıdarım. Yanımın yanmak karaçılığa çıdamayan men. Men giderim. Yani men vaqidimin göz yaşıysa sen yerde yatmayan. Ey bana takal okumasan ey. Bar yöresene bar. Bir darla edin ertek kurrunlangdan. Doğru barmen. Mana bak git. Uydu. Sizi yatla diyan hiç sap olmasın. Heh. Tamam varım. Çay tayin mi? Vale. Ta olay. Eşiklem tayin mi? İşe gidecek mi? İşten açabiliyor onu. Yere açık gelir mi? Har plasma mal dere açık gelir mi?
Ey maskala gurmak sana palçıktan jay atap bolon ya lüre diýäňmi? Haywan mı sen adam mı sen o? Ey maskala bolmak diýlen da. Nerede maňa seret diýän o? Maskala koçalyňmak näme bilýärmi? Sen öňüň bir gün koçada galanda bilýärsiň şonu. Ey sagar ýaly temirak gidipdiň. Adamçylyk ýok sende. Ata erdaya diýipdirler. Ine yegen deyip. Ine getiren halyň. Sen eken bagyň meýwe düşü. Seredin nödüň? Men sana maşgalan pozitif öğretdim mi 20 şu? Ha? Maşgalan pozitif, maşgalan yıktı öğretdim men sana. Pulum köpelli bolyn. Hostar çıkaydınız lan. Näçe pulsuz wagtym gelmediniz biriňizem? Ha? Näçe gelmediniz? Al sana. Şu it diýlen zady var, haywan diýlen zady. Näçe pul berseňem adam edip bolanak. Ýöne ine adamdan gülýär it ýapdyrlar. Al ne? Senin şurayan bilen maňa ikili etdiňmi? Şurayaly sere şurayalyň meni näme sartyk men düşünemok sana. O maňa sesin gataldan o. Äre hormat goýmany bilýär. Dinlemäni bilýär. Çağıyalypsyma gaýgyrany. Men o hemişe mährim kuýsaýar. Tenki ansar, maňa o gerek, bu gerek. Sana diňe joralan bolsa bolýa, ärim onu alyp berdi, bunu alyp berdi. Ýöne sen ýekejegedek maňa näme gerekdigini gazaklandyňmy? Gazaklanmadyň. Erkek kişi öz öýüne mähir alyp bilmese, köşeden gözler diýip eşitdim. Ýöne öz durmuşymda bolar diýip pikir etmedim. Sen senin yalan sol hatın yalvaryan edip